Türkmen lukmançylygy hemme kişi hemme zady diňe öwmeli. Biz watandaşymyz Bahar Gülüň Türkmenistanda saglygy goraýyş baradaky beren gurrunny size ýetirýäris. Hopsuzluk sebäpli awtoryň ady ütgedildi. Oglum çağalykdan bäri syrkawlaýar. Keselhanada bolanmyzda oňa gan goýdular. Şondan soň hepatit B keseline, ýagny sary kesele duçar boldy. Netijede hepatit B, hepatit D öwrüldi. 3 ýaşynda oňa bagryň sirrozy diagnozy goýuldy we gormonlar bilen bejerilip başlandy. Her ýyl keselhanada bolup bejergi alýardy. Ýöne ütgeýän zat ýokdy. Temperaturasy wagtal-wagtarly ýokarlanýar, agzyndan we burnundan gan akýar. Soňra lukmanlar maýyplyk derejesi üçin ýüz tutmaň zerurdygyny aýtdylar. Emma komissiýada maňa bizde ýüzlerçe müň hepatit keseli bar we näme biz hemmesine maýyplyk bermelimi diýip jogap berdiler. Oglum harby ýaşyna ýetende onu goşun gullugyna alyp gitmek islediler. Hudaýa şükür, harby geňeşiniň lukmany gowy hünärmen bolup çykdy. Ol oglumy gözden geçirip, onuň goşuna kabul edilmek hukugy ýok diýdi. Ýyllaryň dowamynda seýnaglar hasam erwetleşdi. Diagnoz bagryň sirrozy galdy. Aşgabat şäherine gitdik. Öz obamyzda hünärmenleriň bardygyny aýdyp, ogluma bejeri berilmedi. Oglumyň keseli bilen baglanşykly ýurtda diňe bir hepatit däl. Eýsem beýleki diagnozlar bilen kesellänleriň köpdigini gördüm. Lukmanlaryň okypsyzlygy sebäpli bejerilmeýän kesellerimiz gaty köp. Hünärmenler bilen maslahatlaşmak üçin oglumy daşar ýurda akitmek isledim. Emma gyssaly kömek komissiýasyndan keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek komissiýasy ruhsat alyp bolanok. Seýnanşdyk. Ýöne oglumdan $3000 talap etdiler. Soňra häkimetleriň valyuta konvertasiýasy bolan hassalara kömek etmelidigini öwrendim. Ýöne bu da edilmeýär. Häzirki wagtda ejemem syrkow. Oňa da bejeri gerek. Ýöne Türkmenistanda bu başa barmaýar. Nesip bolsa Hudaýyň kömegi bilen oglumy soňra ejemi çykarmakçy. Başga bir mysal, tanışym we aýaly geçen ýyl COVID-19 bilen kesellediler. Olara köp mukdarda antibiotik bilen bejeri berildi we ikisi de sagally. Ýöne bir tarapdan maýyp boldular. 6 aýdan soň adama bagryň sirrozy diagnozy goýuldy. Diňe sirroz keselini bejermek üçin $4000 talap etdiler. Şeýle pullary nireden almaly? Maňa ananyň beýle adamlar köp. Meniň bir dostum bar. Onuň böwrek ýetmezçiligi bar. Her hepde dializ prosedura edilýär. Täze böwrek göçürmegiň wagty geldi. Donor tapdylar. Yerli hünärmenleri de ananoklar. Şonuň üçin ýollaryň açylmagyny garaşýarlar. Türkmenistanda döwlet adam üçindir diýen şygar bar. Ýöne bu gowru söz. Pandemiýadan öň Türkmenistan terk eden iň ýokary derejeli lukmanyň düşündürşi. Umuman, baryň sirrozundan öň hepatit başlamalyk mümkin. Emma sarlama, beýlek keseller bilen kesellänleri bejermekde daşary ýurtlarda ulanýan zatlaryň köpüsi Türkmenistanda ýok. Bir näçe sebäplere görä. Ýurdun ýapyklygy sebäpli, korrupsiýa we elbetde arkadagyň Gurbanuly Berdimuhammedow Saglyk ministrligine we ýurda köp ýollap ýolbaşçylyk edenligi sebäpli. Lukmançylyk bilen baglanşykly hemme zat biziň ýurdumyzda gadagan. Saglygy goraýyş ulgamyny kämilleşdirmek baradaky teklip bolsa da kemçilikler barada gürleşmäge halkymyz ýok. Hemme kişi diňe hemme zady öwmeli.